İlki bilen mining'den Bitcoin'un nämedigini aýdaýyn. Bitcoin birinji çykarlan, oýlap tapylan kripto pul. Muny ýylyň alyp bolanok, elden ele satyn alban bolanok. Diňe telefon ýa-da kompýuteriňiz bilen gaşloklarda we birjalarda alyş satyş edip bolar. Geçen çaýdanda Bitcoin virtual pul bolýar. Bitcoin barada aýtmana zat gaty köp. Nädip, näme üçin, kim tapdy? Ol soralara indiki videolarda aýdyp geçer. Häzir bolsa mining'e geçelim. Mining aparatlary Bitcoin mining etýär. Gıýytka çaýdanda sistema şeýle düzülen bloklar var. Bir neçe san blok açmak üçin kodlar çözmeli. Oňa hash diýilýär. Uzunlugy 256 simwollardan ibaret bolan hash dogry edip bilinse blok açylýar we içinde Satoshi çykýar. Satoshi bolany Bitcoin'in bölüjügi diýip alynýar. Bir Bitcoin 100 milyon Satoshi deň. Ten paýyna düşen Satoshi kaçlygyna Bitcoin bolup geçýär. Bizim hödürleyen aparatımız bir günde 4.0119 Bitcoin kazandırıyor. Şu anki Bitcoin'in bahasyny hasaplandy, olam $11 bolýar.